Alo. Hawa men. Begendige aýtdym-a men. Bor, bor, özüm barjak. Bor. Öl. Haçan şu zatlaň soňy gelerkä? Näme? Men saňa durmuşa çykamda beýle ýaşaýşy arzuw etmändim. O meň kakam-a. Men näme köçä zyňaýyn? Köçä taşla diýemok. Gitsin obasyna. Ýaşasyn öz öýünde. O ýerde oňa kim seretsin, bizden başga nämesi bar oň? It seretsin, guş seretsin. Haçana çenli? Sen kakamyň şu öýden gitmegini isleýäňmi? Men öz öýümde arkaýyn ýaşamak isleýän. Sen şoň arkaýyn ýaşa. Bolýar. Kaka, biz çaga bilen täze jaýa göçjek bolýas. Onuň göçüp gonup ýörkäm sizi bir bimaza edip ýörmäli. Şonuň üçin wagtlaýynça sizi oba äkitsem diýýän. Bar. Barýar. Ýör oglum. Ýör oglum. Meseleler durar kaka. Ýör oglum. Kaka, atam şo ýerde ýaşamalymy? Hawa oglum, şo ýerde ýaşamaly. Oň o ýerde ýeke-de. Bilýän oglum. Ýeke. Kaka, sen kim aýtdyň? Şeýtmeli oglum. Şeýtmeli. Kaka, menem seň garlaňda şaýlyk taşlap gaýtmalymy? Siz çagaňyzy terbiýelemäň, siz özüňizi terbiýeläň. Olar barybir size meňzärler.